Giňerimli çärenin baş maksady Amerikada Aziýada değişli ugurdaky ählimin başlangyjyň jemin jemlemekden ibaretdir. Menim şäle bu başlangyç 10 ýyl mundan öň 2014-nji ýylyň noýabrynda Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlaryň işi baradaky ýokary komissarynyň müdürligi tarapyndan häzirki döwrüň böhüm meseleläriniň biri bolmagyna galýan we bütün dünýäde esasy hukuklardan resmi taýdan ikrar edilmekden bahrum bolan millionlarça adamyň ykbalyna täsir edýän raýatsyzlygy aradan aýyrmak maksady bilen giň halkara hyzmatdaşynyň guraly hükmünde işe yerdirli. Masladyň dowamynda bu ählimi meseleni çözmekde öňde barjy orny eýleýän Merkezi Aziýa ýurtlarynyň gadananlary barada giňişleýän syn bilen tanışdyrly. Türkmenistan insanperwerligiň ýokary gymmatlyklaryna, demokratik ösüşiň hemde häzirki zaman hukuk jemgyýetiniň ýörelgelerini ıgrarly bolmak bilen raýatsyzlygyň soňuna çykan dünýädäki ýurtlaryň biridir. Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlaryň işi baradaky ýokary komissarynyň müdürliginiň maksatnamasynyň ýerni ýetirjek komitetining hemişelik agzasy we halkara migrasiýa guramasynyň agzasy bolan ýurdumyz bu meseleni çözmek boýunça köp ugurly işler alp barýar hemde ähli başlangyçlarda eşiň strategik gatnaşçy hükmüne çykyş edýär. 10 ýyllyk netijeli hyzmatdaşyň dowamyny durnukly ösüşiň maksatlaryna ýetmekde, bozgunlaryň we raýatlygy bolmadyk adamlaryň ýagdaýy bilen balanşykly meseleleri çözmekde, olaryň esasy hukuklaryny goramakda möhüm ähmiýete eýe bolan täsimleriň we maksatnamalariň onlarça durmuşa geçirildi. Belenşiýaly garaşsyzlyk ýyllarynyň ilkinji günlerinden başlap, Türkmenistanyň kanunçylyk ulgamyny halkara hukugyň umumy ikrar edilen kadalaryna laýyk getirmekde we milli kanunçylygy kämilleşdirmekde netijeli işler alyp berildi. Ýurdumyzda insanperwerlik meseleleri boýunça halkara ýylaşyklaryň we konwensiýalaryň bir neçesini şol Birleşen Milletler Guramasynyň apatritleriň statusy hakynda, bozgunlaryň statusy hakynda we raýatsyzlygy adaltmak hakynda konwensiýalaryna goşulýdy. Bu resmi nämeler häzirki döwürde raýatsyzlygyň öňüni almak boýunça hukuk ulgamynyňky halkara tagallalaryň benyady bolup hyzmat edýär. Olarda belenen kaydalar milli kanunçylygy, ýagny bozgunlar hakynda, migrasiýa hakynda, Türkmenistanyň raýatlygy hakynda, Türkmenistanyň kanunlaryny ornaşdyrlyk hemde ýurdumyzyň migrasiýa ulgamynyň hukuk benyadyny berkitdi. Şeýlelikde Türkmenistan bu gurda özü sanalan boşlaryny ýerine ýetirmäge berk agrarlygyna aýdynlyk bilen suwt edýär hemde bu insanperwer meseleni çözmäge başlangyçly çemeleşýär. Şunuň bilen baglanykda raýatlygy bolmadyk adamlary ýüze çykarmak hemde hasaba almak boýunça bir neçe anyk çäreler özüni jemleýän Türkmenistan raýatsyzyň soňuna çykmak boýunça 2019-2024 ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasynyň kabul edilmegi möhüm ähmiýete eýe boldy. Şunuň bilen bir hatarda soňky 10 ýylda ýurdumyzda halkara derejeli ýerwekilçilikli forumlar, halkara maslahatlar we duşuklar guruldy. Şeýlede hereketleriň ähli meýilnamasynyň çäklerini giňerimli insanperwerlik çäreleri geçirildi. Parasatly ata-babalarymyzyň adamkärçilik ýürülgelerini esaslanıp, ýurdumyzda anyp berilýän döwlet siýasatynyň netijesinde raýatlygy bolmadyk adamlaryň müňlerçesi Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edildi. Häzirki wagtda olar garaşyk watanmyzyň raýatlarynyň dogry we mezemez hukuklaryny eýederler. Olar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne güllä ösüşiň bir ruwaşyň ýoly bilen öňe barýan. Diýärmiziň durmuş ykdysady ösüşlerini özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Şeýle sentýabryny Aşgabat şäherine raýatlygy bolmadyk adamlaryň 1146-syny Türkmenistanyň pasportyny gowşurmak dawratynyň geçilmegi ýurdumyzda raýatsyzlyk bilen bagly ma'lum bolan ähli ýagdaýlary çözmäge mümkinçilik berdi. Umumy pikire görä raýatsyzlygy azaltmak we aradan aýyrmak boýunça Türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyz tarapyndan başlaşylan we hormatly prezident tarapyndan ösünlikli dowam ettirilýän giňerimli işler bu gurda bar bolan halkara tejribesini hasam baýlaşdyrdy. Häzirki wagtda bu başlangyçlar beýleki ýurtlar üçin münasip nusga bolmak bilen dünýä jemgyýetçiliginiň üns merkezinde turýar hemde öwrenilýär. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlaryň işi baradaky ýokary komissarynyň müdürliginiň değişik wanaamasynyň gowşulmagam raýatsyzlyk bilen bagly ähli meseleni çözmekde ýurdumyzyň goşuntyna berilen ýokary baha boldy. Ýurdumyzda bu gazanan üstünligi bilen gutlanýar. Türkmenistanyň raýatsyzlygy aradan aýyrmak babaty tagallalaryny we durnukly ösüşde hiç kimiň çetde galmasygyny öpçün etmäge üýtgewsiz agrarlygyna değişi guramanyň ýokary baha berýän gaýdyldy. Sewtiň döwletleriniň gazanan üstünligi raýatlygy bolmadyk adamlar üçin çäreleriň toplumyndan ibaretdir. Munyň öze geljek neseler üçin möhüm ähmiýete eýdir. Merkezi Aziýanyň raýatsyzlyk bilen bagly ähli meseleler çözen dünýädäki ilkinji sebit bolup biljekdigi çaklanylýar. Raýatsyzlyga garşy görüşmek babaty tagallar we boşnamalar Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlaryň işi
bardaqy ýokur komissaryň müdürligi tarapyndan 14-nji oktýabrda işe girdilen meni deşip bolýaryn şäheriniň anyk üstünlikleriniň esasynda raýatlygy ýok etmek boýunça ählimi beleleşiň çäklerini dowam etdirler. Türkmenistanyň bu meselede hem halkara öňdewarçylyk görkezip Merkezi Asiýa ýurtlarynyň arasynda ilkinçi bolup täze beleleşige goşulşylaryny bellemek gerek. Maslahatyň dowamynda Merkezi Asiýa ýurtlarynyň wekilleri bir neçe tanışdyrmalary bilen çykyş etdiler. Şeýlede doguluşyň ählimi hasaba alnyşy, sebäpden öňdewarçy tejribesi, raýatlygy bolmadyk adamyň statusyny kesgitlemek tertibini kämilleşdirmek, raýatlyk we ösüş durnukly geljek gurmak, raýatlygy ýok etmek boýunça ählimi beleleşiň mümkinçiliklerini öwrenmek adly mowzuklar boýunça pikirleşmeler boldy. Maslahada gatnaşçylar men deýişip bolýaryn ählimi çäresiniň üstünlikli geçilmeni beren kimi taraplaryň golluglar hemde durnukly ösüş maksatlaryny durmuşa geçirmäge, halkara hyzmatdaşlygyny berkitmäge we giňeltmäge öňtürlen köp ugurly ýeşir üçin hormatly prezident hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda tüýsürekden hoşçalyklaryny beýan edip, 20-nji asyryň möhüm ählimi wekimleriniň bir hökmünde raýatlygy aradan aýyrmakda tagallalar birleşdirmek hemde bilelikdäki utgaşdyrylan çemeleşmeleri işläp düzmek wajypdygyny belediler. Sevdilen forumyň ahyryna jemleýçe resmi nama kabul edildi.